Bugün o adamda täzelikleri menside getirýän Begenç Öräýew Aşgabatda özüniň ilkinji klibini düşürüpdir. Aslında ol türk aydymy. Ýöne bu zatlyň ählisin gel Begençiň özünden dinläýiňler. Aslında belamysyn başyma türk aydymy. Ýöne gowy görýärdim özüm. Köne bir halk aydymy stilinde aýdylan aýdym. Onu men DJ Murik bilen bir özümizçe aydyk görüldiydik we aýtdyk boldy, TikTok koydum, TikTokda ýöredi. Ondan soň aýdymyň hakyky awtory men tapdy. Ýene bir 10 sany şu temada aýdymlarym bar. Şolaram sana berjek, şolaram senden dinlemek isleýän diýdi. Nesip bolsa olarym çykaran ýöne paka ýetişip bilemok. Ýetişdigimden inşallah öz aftersk aýdymlaryň arasynda inşallah olarym çykaran. Nesip edende. Onu dollana türkmençe öwürdüň däme aýfen? Awa türkmençe öwürdüm çünki birinji variantda çykaran wagtym hem türkçe, ýerlerim türkmençe etdim. Hem türkler dinlesin, hem Türkmenistan dinlesin. Şoň üçin türkçe türkmençe etdim. Şu wagtym diňe türkmençe variantyny arasyna Beýmurat K bilen rap goşup çykardyk. Dinle, YouTube'da bardyr. Ýedigen studiýa daşy edip klip çekdi. Hükman maslahat berýän. Dinle. Täzelikler şeýlerek o adamdan daşlaşman. Biz bilen galyň. O adam